Gepleýär Azatlyk radiosu öňüňizde sagyl hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnäli bilen men ýoksun Anna Urban. Resmi tutsaglykdaky jurnalistigi aktivistleri azatlyga çykarmagy, adam gynamagy besetmäge çagyrylýar. Türkmenistanyň diktaturasy Aşgabatda ýegişen we ony ýapyk günalarda we söwüş sunugaty boýunça açylan Aziýa oýunlaryna beýemçilik etmek bilen özüniň halkara awraýyny ýokarlandyrmaga synanýar. Şol wagtda da Türkmen rejimi ýurtda galan az sanly gönümen jurnalisti ýanyar we ýurtda garaşsyz metodata hiç il orun galyrmat diýip serhesiz repertuarlar uramasynyň siýişen we ony ýaýradan beýanatynyň başynda aýdylýar. Şeýle-de beýanatda Türkmen rejimi tarapyndan wagt edilýän ogodan görnüş bilen onu tanqid etmäge hetdedenleriň başdan geçiren reallyklarynyň arasyndaky tapawudyň ören ullugy bellenilýär. Resmi taýdan Türkmen kanunçylygy söz azatlygyny kepillendirýär we senzurany gadagan edýär. Emma hakykatda Türkmenistan habar we maglumat dawatyna gara boşluk diýip beýanatda aýdylýar. Mundan öňkü beýanatlarda hem bellenilýär Türkmen döwleti ýurtdaky metduga serişdelerine dol kontrollyk edýär we netijede bu ýurt serhesiz repertuarlar uramasynyň bütün dünýä metduga dagatlyk indeksinde 180 ýurduň arasynda 178-nji orun aldy. Häkimetler hatda sport çäreleri wagtda berilýän habarlar hem bir kontrolly saklaýarlar diýip serhesiz repertuarlar uramasy resmi şywadyň halkara habar guruluklarynyň adyndan 3-nji sanyna France Press agentliginiň Guardian nesriniň habarçylaryny Aziýa oýunlaryny beýan etmek üçin ýurda goýbermänligini belleýär. Guramanyň Günnäger Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň başlygy Johan Bir, dünýäniň iň repressiw ýurtlarynyň biriniň wagtçylar tarapyndan guralan dawara şowkunyň dünýä tomoşaçylaryny ağırlyga salyp bilmejekdigini aýdýar. Bu oýunlaryň açylyş dawarasyna harçlanan pullar resmi liniýa boyun egmezligi hetde diýenleriň ýygyderli gorkuzmalary we gynamalara sedewar edilýänligi wagtdaky faktyň üstüne örtmelýärler diýip olaýdýar. Şeýle-de beýanatda soňky 3 ýylda Türkmenistanyň garaşsyz jurnalistleri, Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň alternativ habarlary, Türkmenistanyň kronikasy, Günnäger, Fergana nesirleriniň habarçylaryny ýanamagy güýçlendiren gaýdylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylova iýul aýynyň aýagynda ölüm haýwaty atyrdy. Sapar Mehmet Nepesguliýew 2013-nji ýylyň iýulundan bäri galp aýplamalary esasynda türmede saklanýar. Hudaýberdi Allah şu ejeti bilen bilelikde heňe gelmeýän nas saklama aýplamasy esasynda 2 aý gowrak tutsagda saklandy diýip beýanatda aýdylýar. Şu aralykda Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklary boýunça geçirýän ýyllyk konferensiýasynyň çägine gurnalýan maslahatlarda hem Türkmenistan kän agdalýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary nesriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyny hem de oňa gatnaşjy her bir ýurda aýratynlykda Türkmenistanda bolýan zatlara, hususan onlar çadamyň öz etmedik jenaýet üçin uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilmegine degişli baha bermäge çagyrdy. Mätiýew bir kanun tutsak edilen adamlara mysal hökmüni raýat aktivistleri Sapar Mehmet Nepesguliýew, Mansur Mingelov, Gaspar Matalaýew atlaryny getirdi. Serhesiz repertuarlar we Türkmenistanyň alternativ habarlar guramalarynyň beýanatlary hukuk goraýjylar koalisiýasynyň Merkez Aziýa ýurtlarynyň kanun goraýjy ofisiýerleriniň adam gynamagy, şol tany elektrik toguny tutmagy, bogmagy, adam zorlamagy hemde urmagy dowam etdirýänligi barada ýaýradan beýanatyna gabat geldi. Bu koalisiýa Gazak, Kyrgyz, Täjik, Türkmen, özbek aktivistleriniň ýurt içinde hem daşynda döreden guramalary adam hukuklary baradaky halkara hyzmatdaşlyk guramasy girýär. Olar degişli ýol başçylary adam gynalmagynyň öňüne almagy, adam gynaýanlar jezalandyrmagy hem de pidalary kompensasiýa tölenmegini üpjün etmäge çagyrýarlar.